Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň okbal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy 1-nji may we türkmen migrantlarynyň hak hukuklary. Gepleşigimiziň myhmanlary Türkiýedäki Türkmenistanda zähmet migrantlarynyň Maýa bilen Ögöz aglar. Maýa, Ögöz, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş gördük. Türkmenistanda zähmet migrantlaryň agdyklyk edýän ýurtlarynyň başyny çekýän Türkiýede 1-nji may işi bayram hökümine bellenildi. Türkiýede dürli işte işleýän Türkmenistanda zähmet migrantları nähili hak hukuklary eýe. Türkiýedäki türkmen zähmet migrantları öz iş şertlerinden hoş almaýar. Olar iş barasynda Türkiýede has köp nähili problemalar bilen ýüz bolýarlar we muňa nähili çözgütler gözleýärler. Inha Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigi şu gün Türkiýede işleýän türkmen zähmet migrantlarynyň hak hukuk ýagdaýlaryny öňüpdirýär temasyny. Hawa söhbetdeşler Maýa, Ögöz, inha Azatlyk radiosynyň azathabarnokot.com internet sahypasynda şuňky temamyz bilen baglanyşykly açan bir forum we halk köpçüliginiň bu tema baradaky garaýşyny öwrenmek üçin şo daýdaky tesirleriň käbirini okap beren, şol tesirler esasynda soraw jogap görünüşini söhbetdeşimize dowam eder. Armanly diýen bir dinleýiji watanyna haksyzlykdan, hukuksuzlukdan janyny halat edip alyp çykan migrantda nirde bolsun hak, nirde bolsun hukuk şu günlerde işsizlik köpelen üçin geçimden kowulmaýan diýip dynjalyş günlerine işleýän gelňeýlary bilýän. Käşke biziň hem birazajyk arkamyzda durup hakymyzy gorumak üçin bir madda işlenip düzülse, işimizden kowulmak bilen ýüz bolan wagtymyzda da men hakym hukugum bu diýip aýlymyzy alyp zähmet hakymyzy hiç kime ýydirmeden alyp bilsek, öýde işleýän türk işçisi bilen şol bir haky aýlyk alyp bileliň. Hawa arzu etmek gowzat illeşler arzu edeliň nähilem bolsa hawa dilek edeliň geljek nesiller biz ýaly kösenmesin diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Şeýle-de Meret diýen bir dinleýiji Istanbulda Siriýeli ýolly türkmenlere iş kalmady. Olar az pula işleýärler. Türkmenistan üçin olara berilýän pul az. Häzir her gün iş gözleýän bilemok näme bolaryny Türkmenistanda iş ýok, berde de iş ýok. Allaja näme bolar diýip tesir alypdyr. Hawa söhbetdeşler. Inha Azatlyk radiosynyň halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açat 1-nji may we türkmen migrantlarynyň hak hukuklary adly forum. Hawa şo forumda darlarylan tesirlen käbiri. Hawa öz sen pikiriňe görä şu tesirlerden ýola çykdykda, ýanky tesirlerde aýdylan zatlara sen nähil baha berýän? Özüň ýaly Istanbulda, Türkiýede işläp görenden iş ýagdaýlary, iş şertleri, hak hukuklary nähil sen pikiriňe görä? İş şertlerimize kıyınlaştı. Hakikaten söveşten hak veren Suriyeliler kän ýany. Biziň alýan aýlyklarymyzyň 2-3 azyny işleýärler. Şonda hakhanada ýene de karnını doyurup iştap görenler ama. Öwelçe Türkmenistan'ın yerine Siriýalyň işe alınmagynyň sebebi olaň arzan işleýänligi üçinmi? Ya başga sebep barmy? Doğru, arzan işlemesi üçün. Bunlar arzan işleýär gaty. Töweşden gelen tawlar hem da haýyl hemmesi. Biziň alýan pulumyzdan gaty az möhür işleýärler. O sebäpden kynçylyk karýarlaryň bizlerden ýöne bahany gözleşip görler. Hökümetiň özü de her iş ýerine bir sanak Suriyeli alyň diýip buyruklar berýär bulara da. Ya iş tapmagam kyn bolýar diýip ýatyrdar. Şeylem ki? O iş tapmagam kyn, o zaman ýanky hakly hukukly işlemegem kyn. Köne pasportda gelip görüňsiň. İş ýerlerinden dostlarymyzdan köpünden ehtiyat ýaly pullaryny alyp bilmän ýörenlerim bar. Näme hakly talap edilen okuyp. Näme bäsgeler ýa şolaň hak hukugyny talap etmezligine? Basit işleýän köne pasportda kanunlary ulany bilen ok, kanuny ýene haklary ulany bilen okuyp. Ama şöyle bir zat var. Hawa Maýa. Kanun hakları ulanı bilmez özlemi kork gelir
etmeli bilýän, gorkmaly däl. Gidip bildirmeli. Bir ýani taýagy ýönünde barmanyň bularym bar, şonuň gorkanlaryny bilşi diýerler. Gidip etmeli näme? Passwordum ýok diýe seniň kanun nemesi ýok, passwordum bolmaly. Maýa hakyny talap etmeliýän bolan seret şu Azatlyk radiosynyň azatkabarnok.com internet sahypasyna açylan ýanky şol 1-nji may we türkmen migrantlarynyň hak hukuklary atly forma galdyrılan bir tesir bar da. Atamrat İstanbul biri ýanky sen aýdan ýagdaýyň bilen baglanşykly şeýle bir tesir galdyrypdyr. Köne pasport problema bu zerarly işte garantiya ýok. Garantiýaň bolman soň lüboy wagt işden kowýarlar, puluny bermeýärler. Geçenlerde bir türkmen geliniň puluny bermän işden kowupdyrlar. Biz 5-6 türkmen bolup gittik patrony bilen razborka. Patron polisiýa zwanow edeýin häzir diýdi, biz hem gaçyp gaýtdyk. Türkmenistanda işemäs bolmaly. Ýa-ni sol passwordum bolman soň mene mara gusulan ýok. O doğru. Ema passwordu bolanlar ama haklaryny almaýarlar döwlet. Passwordu bolanlar hem şeýle gorkup ýörler. Bular passwordun bolany da bari bir gorkup şonu alybilen oklar. Köne pasport bahana dälýäňde, päsgelçilik dälýäň, gelimi? Päsgelçilik o ulu päsgelçilik köne pasportda. Indi hemmesi şonu bilýärler, köne pasportly bular näme diýip sondan şonu näme diýip bir-birinden eşit demek. Ama täze passwordu bolan bir iki tane şey gidip şonu bildirmelerini bildirse, birazcık näme boljak bilýän men açyk bolýarlardım. Pasportlar näme üçin gidip şular ýalaky haksızlyklary bir arz şikayet etmeli Korkýarlar. Täze pasportlaryň näme ruhsat ýokmy? Dinlemeler diýip korkýarlar. Hani öýde öwrentirler, hani hiç näme etmeýär, hani börde bular güýçlüler nämedir, oňal pikirleri bar. Ama o ýalňyz. Täze pasportdan bir saňa soňal etdim. Bir sana şey näme ýol görkezmeli de bilýän? Men açyk bolýarlardım. Geçen güni mesela benim bir joran başına geldi şeýle. Bir iki hepde wagt işledi. Bular indi bilýärler, bilýänmi? İşe alýarlar, bir iki hepde uly nemelerini işlerini etdirýärler, ondan soň men seni halamak diýip goýýarlar. Agyr işlerini etdirip. O bir aý etdi. Bilýänmi? Ondan sonra bahana dogtar niraýsyn, şoň näme aýtdy? Işe tartaklapdyr bir gyzy. Menem götürdüm. Silkelemäge bile haky ýok. Kim o? Kim bolsa bolsun sen silkelemäge haky ýok. Senin pasportun bolsun, bolmasyn sen onu sansa soňçy. Ondan şu tesirlerde aýdylýanlar dogry da, ha? Aylyk ben öýdüm bir saýjylýanlary, haýwat atýanlary. O inen şuwat indi biziň elimizde şuwat ekspertden geçirdim ben şo gyzy. Ekspertden geçirdim, häzirim düşündürüşi men taýin dur. Gidip şonu ekspertin netijesi näme? Nähil bolup, näme bolupdyr o gyzy? Dyrnagy ýyzlary bar, neme bar? Dyrna çaklapdyrlar o gyzy, ha? Türkmenleri. Tartaklany dogry. Ama biziň gidip biziň arkamyzda ne konsul durýar, ne başgasy durýar. Biz gidip konsul şikaýetimizi edip bilmesek, bizi dinleyen adam ýok. Indi şu raportlar bilen nire ýüz tutsam diýäňiz? Ýa nire ýüz tutulýar? Häzir indi şu adalet saraýyna näme bar? Kaziýete. Kaziýete. Indi şoň jogabyny garaşmaly, görjek näme bolsa. Iň azyndan oýra beri çağırba, iň azyndan näme derler? Men sapşenýede ýazdym onu, sapşenýelere ýaz başlady, buňaly gorkutyp nämezini. Menim bilgeçende näme ýazdym soň o düşündi. Bilýänmi? Ýa şo ýerde düşündi, ýa başga tarap bilen ýaz başladım ona. Men o sapşenýelere de ketip görkezip bilýänmi? Gorkma, passwordyňyz, wizaňyz bar bolsa, gorkma, hiç mi hakyňyzy gitdirmeň. Kim bolsa bolsun, başgaňyz bolsun. Şunu da goşuna isteýänmi? Köp habarlar alýarsyn, ýani taýda öldürilen türkmenlere mazlar, iş sebäpli, ýa-ni aýlyk haklar sebäpli. Ýa da dawa jenjeliň üstünde öldürilýärler, şeýlemi? Dawa jenjeliň üstünde öldürilýänler hem bar. Hani biziň habarymyz bolanlar hem bar, bolmaýanlar hem bar. Meselem, şol iş sebäpli, ýani hak hukuk sebäpli. Biziň bir arkamyzda kim bilmerin şu zatlary biz kime gidip berdimiz aýtmaly. Biziň arkamyzda konsul näme üçin durýardy? Biziň üçin dälmi? Biziň başymyza şoňal bir wagt geldiginde biz gidip konsul aýtdy. Mene şeýle düşünýän, konsul şoň üçindir diýen. O sebäpden bir kimi de gorkutar ýagyň saňa kim gidip hakyndan talap etjäm oturýar bolsaň. Başga ýeriň nemesine, raýatlaryna şeýle bilen oklar. Olan hakynda konsul dur. Şu hakkını talep etse alıbilýärmi? Şu hakkını talep edip alıbilenler barmy şular ýalak ýagdaýda? Türkiýede işläp ýören türkmenler arasynda. Eden haklar. Men de şu wagt birinji tapar edýän, birinji gerek şu neme boljakdyr edýän. Kaziýete ýüz tutýaňyz siz, ha? Tököteşler Maýa Öwes Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. O işleriniz üstünlük arzu edýär. Sag ol, sen de sag ol. Saňa ýalkasyň. Biz minnetdar saňa. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.